Peygamberimiz aydypdyr: "Ey salim yaşap beren musulman, qawjetdi qulağas. Az-zina yurisul faqra." Zina gariplik getirýändir diýipdir. Şoňa mubtala bolan adam malikan muqadimen hiç wagtda. Ýeriň ýüzi altyn gyzyl şoň kowalasyn. Şol adamyň özüniň ýüregini aş susuz şuň erti ölajak ýaly da şol adam. Ay men ine az ölürün, ine men susuz ölürün dip mydan dargy kespäda şol adam. Şol Peygamberimiz aýdýa: "Az-zina yurisul faqra." Zina edýän adam ödenany mydan garipdir diye. Mydan hordur diye. Mydan ýüregi gysyp az ölajak ýanyk bolup durandyr diye. Adamın malını bir bereket diye, o kan malı muqadib hiç fikrini harap etip vermem. Şon Peygamberimiz aydypdyr, şol adam garip diýipdir. Şoň ýüregini bir giyip bolýanmasa giyip çyksaň, şuň erti men ölürün diýip şol adam açlykdan, susuzlukdan. Maly kandyr. Hesabyny pul kandyr. Emma o zatla gözüne görünmeýär bir perde ýörtülýär, gözüne we galbyna omul garip diýip özüne bu erti men ölýän diýip şol adam. Adamın cismini haraplayan zatına, adamın ruhunu haraplayan zat, adamın avadallığına ayırıya, adamın yüzünün nuruna ayırıya, adamı erhililikten ayırıya, erhiliğin muhabbetinden ayırıya, adamı inatadan ayırıya. İnatadan ayırıya diýänimiz, inatasının yanına yaşap berendir. Şol adam inatasını önçeki muhabbeti yüreğini bir dädemdir şi diýip bir muhabbeti var da, emma şoňa mubtala bolandan soňra şoň galbynyň sıfırlaýar şol adamyň. Ayallygyny erkekdigini we şoň galbynyň sıfırlaýar. Inni yalandan ayallygyny erkekdigin. Ol adamyň ýanyna ayallygyny erkekdiginiň manasy ýok, dädeň manasy ýok, ogulgydyň manasy ýok. Erhili yalandan. Erhiliň oň ýanynda hiç manasy bolmaz. Zina diýerler Hudaý Taala haram edipdir, insanyň kulli atifi ahlaklaryny wujudundan sıfırıp aýyrýar. Şoň namazından aýyrýar, edibinden aýyrýar, asmalara çykmadan aýyrýar, Hudaýa diýmeden aýyrýar, ey Rabbim Allah diýmeden aýyrýar. İnsanyň mukaddesliginden aýyrýar. İnsan bir ewliya bolmaly. İnsan Allah diýip gözünden ýaş aktyryp beren bolmaly. O zatlardan aýyrýar. Dogalluk, mehabbet, bereket, süýjülük. Şolardan bir kartun. Yalandan bejerli kartun ýanyk ýaşap bada. Ey jawan dost, sen Hudaý üçin gulak as. Ey Türkmen doganjygym. O gulak as. Sen salim oglan gulak as. Bir topar insanlar var. Müslüman kafir fark etmeye, kafirlere allanıp, bir topar şimiyayi dirmallardan istifade edip, hamana nämeden çüreyim, şu darulardan istifade etsen, bağışlan zınan zereri yok hamana. Şu darulardan istifade etsen, bunu muhakkik danışmentler çıkarıptır. Bunu ulukon profesorlar çıkarıptır. Bunu dünyada menip bilen pezeşikler, bunu tahkik edip belesini veriptirler, havvasını veriptirler keşi, adamı zerer vermeye, şunu istifade etip geçsen, şunu mesref etip geçsen adamı zerersiz deyip, bir tofar adamlar şu darunu mesref edip de zınan içinde boldular, ve şu adamlar bir dertleri mubtala boldular, bir kuful boldu, bedelleri, cisimleri, ruhları, kalpleri şu darunu istifade etmeyen şu derdi mubtala olanak. Şu darunu mesref etmeyen zınan içinde girip birin şu derdi mubtala olanak. Emme şu darunu istifade edip ki şu darunu men istifade ettim zına bana zerer vermez diyen adam olu korrak dertleri düşüp de tamam kuful oldular. Onu Allah açar bilen açmasa onu hiçbir insan açıp bilmeye oladım. Kunat martra nefse emmare khar, eğer huşmendi azizeş medar, eğer herçe başet muradet khuri, zedevran besi cevru khari beri. Hazreti Sa'di aydiye. Eğer herçe başet muradet khuri, zedevran besi cevru khari beri. Yüreğine näme düşenne etjek bolsaň, dünýähe were kan horlar. Dünýähe were kan sen horlar. Tövbe etsenäme, tövbe etmesenäme, häzir o gurduňa girmeň. Zererleriniň gurduňy. Malyndan aýrandan soňram. Garip edenden soňram, pulu bada bolsa, enata oň ýanyna mana ýok. Erhile yalandan, oğlun uşağı yalandan, qyz oğlan ki süýji bolýa 3-4 ýaşyndaky qyz oğlan şoň gözünden aýrylýar da dädesiniň. Aslan qyzyň muhabbeti şoň galbyna ýokda.
Hiç vakt yok şol adamın kalbında. Doğun yalandan, ibadet on yanı manası yok, iyiliğin manası yok. Şol adam defteri var olsa defterini oturan yerine yalandan otuyor da fikri harap da. Şol adam iş yerine yalandan otuyor. Eğer kesbe karı olsa yalandan kesbettiği şol adam. Eğer şol adam şuna müptela ol, ibadet etse yalandan geçiriyor. Şol adam yatıp kalanına hamanı uğus yatıyor da yalandan yatıyor, karanlıkta yatıyor da şol adam. Yatmağa da karanlıkta, uykuya gidenden sonra da karanlıkta. Oyanında da karanlıkta, oyanıp da yüzü gözünü yuyup taşarak çıkanına da karanlıkta. Öyle de bilye ha şol adamın ruhu harap, cismi harap, karanlıkta yaşap be. Titrek gelip be, yönüm aham edip dışarıdaki adamlara belletmeyen yüzünü yuyup ya bir sabun, şampudan istifade edip özünü salim kökücük bolya, emme kursoğu, sinesi, vücudu titrek gelip be şol adamın. Mutmain ol şu arada. Ey Müslüman, Allah Teala şunun için haram etiptir. Barman şuna deyiptir. Allah yüşrikne billah ve la yasrikne ve la yaznine. Zanak barman deyiptir. Titre deyip darga deyip okla ya adam. Şola adam özünün şizirediğini biliye, yönü oku edip özünü belletmeyen merekan içinde giyirse giyirir. Ama şola adam titrep gelip be. Horlukça gelip be fakir. Evvelin günnel, evvelin lehzeyi ki şola adamın fikrine geliyor. Ay men şişime ebbereyn deyip de halvata var. Hudaya men günahımı geçtiydi. Şola adam zannandan çıkan yal keyfetti de. Şola adam şoğun beheşte girdim kadiyeri ödünü. Şoğun cennete girdim kadiyeri. Canı bilen, çını bilen hokkası daysa. Şoğun ödünü beheşte girdim kadiyeri. Şoğun şoğun dövrünek zınzırla, şoğun dövrünek hafatsılıkla ayrılsa, öd gönüner şola adam. Beheşte giraptır ne diyor. Şu Amerikan tutakını oklaşıcılık gurrunluğun içine şu Amerikan ben beheşte girdim diyor. Gönünnüm diyor. Odul gönünüp beren yanak da yok. Odul kösünüp lukurun içinde, hafağın içinde, fazılabın içinde yaşak gitbedi. Onun için Peygamberimiz aydıptır. وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدْ sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi اِنَّ الرِّيحَ فُرُوجَ الزُّنَاتِ وَالزَّوَانِ فِي النَّارِ لَيُؤْذِي أَهْلَ النَّارِ لَيُؤْذِي أَهْلَ النَّارِ لَيُؤْذِي أَهْلَ النَّارِ Tövbe etmeyeni, ayıbı vurunlu bir zat deyip ödün ağlar, zınağı müptela olup dünyadan geçen adamlar, kıyamatta şolan avratından bir hafa iz çıkacak diye Peygamberimiz, cehennemin içinde oda yantıran adamlara şolan porsuluk verer diye. Bir neymiş odun öl olacak, ankip durandat gerek geldi deyip, hem kişi bilecek diye de zına eden adamla ve zinanın avratından çıkayan porsuluk deyip. Peygamberimizin aydan kefişi. Aham, şu zamanı gel, ey cevan dost, ey Müslüman, ey Allah diyen arasta oğlan. Dünya şimahal bolup duruşu hemme zemine amada. Adam haram iş edecek olsa hiçbir mani yok. Kuşin içinde var. Kuşin alıp da giyir vermeli. Mahvarlığın içine, internetlığın içine. Neyme gözdecek bolsan, bir Müslüman, bir insan, bir cevan oğlanı tehrik edip duranlar ihtiyarına. Qaçağaç olaydan olaya bukunup vermeliler. 15-20-30 yıl mı namaz olkuyor. Her kim öz eline. Aham bir vaxtta men Huda için açık sana qow yol aytip bereyim. Bir vaxtta giriftar bolup baryan, allanıp baryan. Näme etmeli şonda? Sen bir jawan oğlan. Giriftar bolup baryan. Muzahamın ma. Taraf düşünmeye bir keplere. İki daha da qaim bol. Biri Allah'ını yahattan çıkarma. Yaradan kadir Allah. Seni yaradan ve sana aziz ve mihriban ve sana el ayak göz kulak ve kudret veren Allah hazır ve nazır. Allah seni görüptü. Allah Teala seni görüptü. Seni yahattan çıkarma. Her yer olsun Allah Teala hazır ve nazır. Allah Teala hazır ve nazır. Allah Teala hazır ve nazır. Emma bir adına düşüyor, emma şeytan seni ağırlıyor. O bizle günah etperen kan Huda geçiyor rahim. Kan adamlar ve tövbe ettir, tan adam ve kuvvet edip seni ağırlayacak boluyor. Şu tada, şol zina haramzadın ağıbetin fikret. Yani hamanı günnü diye akşam ağırlayacak boluyor değil mi? Sen baryan şuna qaşin, fikrin harap baryan, ihtiyarın vücudun elinden gidiptir da. Bir lehze fikret, şondan bir saat sonra ökünceğini. Bir saat sonra fikrin harap bolacağını.
bir sagat soňra wujdanyň dargajagyny, bir sagat soňra bereketten gaşşagyny, bir sagat soňra öýüň doganyň ýanky gurrunly wa geçdi, seni titredip bir karton ýaletjek. Odul demir ýanyk mert musulmantyň inni tıkırdap duran bir desmal ýanyk ejiz bir zat boljagyny fikret, sen hawaň gaçyryr. Seni şu zatdan alıp galar. Muň adyna näme diýeli? Bir lehze fikretmek 70 ýyl ibadatdan gaw diýerler şi. Şu jawan oglanyň şu fikri etmeýärmi? Ey men şunu şeýsem, ýyly hiç olşun, ýyly puç olşun, şuna gereftar bolan adamyň hiç ýylynyň bir agybety heýr bolany bize görmedik. Ne kafirden ne musulmandan bir lehze fikret, bu kulli şoň hewesen wujudundan aýyrlar. Sen şu da eltmer hiç wagtda. Bir lehze fikretmek 70 ýyldan gaw diýerler şu da. 70 ýyl ibadatdan gawdyr diýerler şu bir lehze fikretmekde. Bir agybatyny fikret, agybat diýenim, ha ölüňden soňram däl ha. Kıyamat, kabr däl. Şondan 5 dagyga soňrasy, 10 dagyga soňrasy. Ölüňçäň şoň süýjülük sen göwermän gezmejege bir belli bir zat be. Daqaýyky geçşek, emma şoň iýdi näme bolmaly? Hiççi. Meger kan oglanlar bir tofar kan diýmeň, bir tofar az da bolsa aýdmaýarlarmy? Jowan wagtyny pul kanti, mal kanti, kan erkoglardan çürüm ýa-denanlardan çürüm bir tofar harjetdiler. Emma inni puli ýok, hiç kim onu innana. Hiç kim oň bilen işi ýok. Hemme harjedilleri, hemme zähmetleri hiç bolly. Inni hiç kim onu innana ýan kadamy. Şol adamlar şoňa haýyr doga edermi kan pul harjetdi diýip? Haýyr doga söýýändirler, lanet aýdýändirler. Häzir ölmäkä ha. Aýaşly adam ki ol kan pul harjetdir şu hafazatdan çürem, ölünden soňra haýyr doga ederlermi şoňa? Haýyr doga söýýändirler, lanet aýdýändirler. Şu taýyn bir fikretde gör, agybaty fikretmek diýerler şoňa. Ýygynyň hiçligini fikretmek diýerler. Ýygynyň puçdygyny fikretmek diýerler şoň adyna. Ey musulman, ey jawan dost, haqiqat, hakıl, iman, nur, maňyz we gönünmi gurrun şu ihtiýaryňda goýulan gurrunlar. Qadryny bil utarsın, gönünersin. Fikrin harap bolup aklyň çaşan wagtynda Allahny zikret. We şeytan seni allap, ay Huda Kerimdir, Huda Rahimdir diýdi, agybatyny fikret. Şoň iýdi hiç. Şoň bir saatdan soň iýdi puç, iýdiniň peýdasy ýok, haraplap barýar. Adamy bibereket etýär, ökündirýär, narahat etýär. Oğlun şokdan, inatıdan, Kur'an'dan, namazdan, ibadattan, hemme zattan koyyerliğini fikret, adamı nurdan dolu eder. Üstüne fereşte yagar, üstüne nur yagar.